Sen kim? Nereden? Muhammed Ali. Aşgabat'tan. Ayda özüň halypaňmy? Gelip gidenler aytmadım. Nere gelip gitdi? Sen yanım. Ýadymda ýok onda. Bilen yok mu? Bilenmi? Bilen. Şägirdiň. Şu ada da başta. Başta Ayda özüň şägirdiňdi. Oo. Saýgdal kim bolýar? Men onu tanamaga dipdiň. Rapper. Näli rapper? Обычный rapper biz ýaly. Soňky wagt Ayda özüň bilen fit ýok, aýdym ýok. Çönden boldy. Ol öz ýoluna gitdi, men öz ýoluma gitdim. Araňyzda bir zatla boldumy? Jana dip soraýar toýda bolmasa. Men ondan sorajak bolsam, sen gerek däldi bu ýerde. Gideň muny. Özüň biläň onda. Şu wagt näle araňyz Ayda özüň bilen? Hudaýa şükür gowy. Dogan ýaly. Dogan ýaly. Jigi dogan. Jilli dogan? Jigi dogan. Ha, jigi dogan. Oo. Kim jigi, kim dogan? Men jigi ol dogan. Öyle bandanasız gelipsin, yattan çıktı mı? Ya Xitaydan getiren logistik kompaniyan biraz geç kalyan. Ýatdan çykdy. Если что, Akel logistik kompaniyası var. Xitaydan ulu görümle, kiçi görümle tapady yok. Optum, rozniца, любой zady getirýär. Xitayda hem Türkmenistanda hem özünün ofisi, özünün sklady, hemme zady bar. Güçlü kompaniya, seriozny kompaniya. Bir biznesmen, bir normal adam bolacak olsa, şolara yüzlenýän, islendik zady getirýär, berde biznes edip ýören. Sag bolmasa hada. Beydalan. Barla korum. Citizen bilen araňyzda näme boldy? Kaçan? Ertir. Hiç tat. Tanaýanmyşan? Mağa gatnaşýan. Salam Selim. Fitiň bar ekeni, näçe mat berdiň oňa? Ben ona pul vermedim. Fit edipsene. Abi iş näde yapma pul vermedim ona. Soraýan da indi. Ondan sonra. Hype üçin ýenem nämeleri taýyn? Aýdyr hype üçin hiç tat taýyndar. Özüňe rapper diýip bileňmi? Ay, занимаюсь, хобби. Tööleme. Toylara çykýanmy? Gutlu ola çykýan owa. Kimleri gutlaýan? Öýlenýän bilen durmuşa çykýanlary. Şu wagt agzalarymyzyň arasynda 3 sany para bar toy edýän. Şolarym gutla goýberseňe. Gutlu bolsun. Soň näçe madalýa şu gutlagyň üçin? Aýdyp duramok ýa-ni. Köpçülik aýtsan gyzyk bolana. Plagiat aýdymlara inanýanmy? Ba. Ken. Beýenýäňmi? Ben plagiat aýdymam diýjek bilen. Waşe plagiat aýdymlaryna inanýanmy? Plagiat aýdymlar ken ýa. Ýöne mende ýok. Inam näme? Näme anam. Inam ýok diýen aýdymy. Neresi plagiatom? Tutuş pripeva. Neresi plagiatom? Plagiat däl alaýdym, awtorski. Awtorski diýen şoňa. Hmm. Plagiat aýdymyň ýok. Ýok. Näme üçin aýdymlaryňda saýgdalny galdyrýan? Aýda özüňi wapşe ýatlaň ok. Soraňy hiç düşünmedim de. Aýdymlaryňda näme üçin gyzlary erwet tarapdan görkezýän?
Gıyzar deyip zat yok. Belli bir adıma. Belli bir gıyzlara. Gıyzar da, gıyzar. Bir sany gıysan. O. Köpçülük manida alamak mı? Hem aydımlaryňam bir gıyz barady. Yok. Köp gıyz vardı. Toý etdiň. Yok. O ýaly aýdym aýtsaň kim sana toý etsin? Ay bolup biler. Dewuşkaň barmy? Yok. Dostuň barmy? Ba. Näçesen? 4 san. Kimler? Serdar Saparov. Ayda yolum. Beymurat Kağ. Sebep. Saýtdaly näme? Ben onu doğru tanamam. Tanış da. Näme üçin de kliplaryňda adyny ýazyp bersin? Hayır klipti. Men nereden bileň, bir klipiňde ýazypsyň da. Yanlış görensin lan. Ýadyňda ýokmy? Bandana taksaň, rapper bolýanmy ýa Rembo bolýaň? Adam mı lan? Обычно. Takmasaň, Onu da adam mı lan? suwa düşende açkyň çykarýanmy? Pikirlenýän çıkarmakam. Şoň çıkarsam kam, çıkarmasam kam deyip. Murtyň ýam çöte Ovardın mı? yo просто başka ýere dakyp gelipsiň da. Aş dakılan yerde. Yer şota. Bar bermesen. Yok gentleman. Türkmen rapda kim karol? Çıkar gelişen aksana. Dinamada gey. Kimse kol. O seninki. O seninki. Akel logistik. Evet adım öldüm ne? Görüyor da. Top 1. Çotki yazan seterin. Ben yardım için o ki. Ken vaat ediyorum. Şu yazanların arasında şu an yadına düşen top 1 çotki seter. Bir sana değişti bir seda ba. Çotki mişa. Katı çot ki. Aytında. Ben görün yerimde aydım okuyorum. Serdar Saparov kim? Doğanım. Pastayanı yanında da. Elhamdülillah. Şu an bir sana sorak var. Çağır al da şunu. Severim. Sen biraz demin al gay. Ondan gelen. Al karınan hem çıkar geçenek sana. Gelişer. Gelişençe çıkar koy. Bandanan giy giy. Böyle. Yadadın mı? Normal. Arka planda bolup yadamadın mı? Böyle onda birinci plana geçecek vaktin havarlaşacağız böyle. Ağırlaşayız. Şoşon çarka. Koronanı meteşlere verdin. Ay ben beremem ondan korona hiç mi? Metes. Neyle veren yok? Beremem. Ben belki yanlış anladım. Bir kere yanlıştım. Ennem beremem. Şu klipte de Hayt klipte. koronanı çıkarıp başka yere koydun ha. Yere koydum. Yadına düşüreyiyorsun. Düşen aydayım. Telegram'dan soraklar. Mende Telegram kanal var. Şu yerde
family'm bar. Şolar sorak yazam bana. Ha? Haçan aydım koyacak. Bilemem. Bilsem aydan. Adına iskusnu intellekt düzüp berdi mi? Yo, özüm düzdüm. O vaxt iskusun intellekt yoktu. Sen özün iskusnu intellekt del mi? Paka da. Tamam, sonra ben yanlışladım. Top 3 Türkmen rapper. Begmurat K. Sebep Ayda yolum. Sebep kim o? Rapper. Rapper dedin değil mi? Aa, Rapperların fanap verdim. Citizen ne mi? Oynayacak mısın? Ayttım hemen oyun oynamak deyip. Ne mi oynayayım? PlayStation. Oldun? Bol. Başkaysa oynan o. Yok, kem bakar kiyas oynayan. Hazır rol oynan o. Hı. Смотри, ağızlar düşünyendir. Bilyar var beni. Twitch ne mi özün bilen mi? Twitch hava. Ne mi? Oyunçuluğun dağıttan stream ediyen yeri. Dine oyuncularım. Ne aslında oyuncular için ne? Yıldırın şoň için edilen. Var mı sen Twitch'te? Paka yok. Yana bolor. Haysı zade dostun bilen paylaşıp bilen, yöne family'in bilen paylaşıp bilen o. Ama ne ilişkin böyle? Özün düşüney. Düşünmedim. Blitz soraklar. Men sorak beren, blitz soraklar. Men sorak beren, sen maksimal tez cevap vermeli. Aha, davay. Ayda özün mi yasak deli? Hayda yazım. Serdar Saparov mu ya Begmurat? Sen iki adam dedin o. Sen bir adam anıt otuyorsun. Serdar Saparov mu ya Begmurat? İkisen bir adam. Ayda özün fanatlarına bir zatar diyecek olsan deyip bilen. Baktı oğlum.